Indi Atamyrat maňa öwretdi-de näme etmeli, bizem ýuwaş-ýuwaş neme ederis. Bir kurs. Turşy naryň suwuny içende diýýär. Bir legen noldy diýýär. Neme kiçimi, kiçi gorçukmy, ulymy? Aý, ol her hili, uly, uly boçka, her hili zat bar onuň. On sany täli bar diýýär. Aý, ol görseň ýöne geň bolarsyň ony. Şu diňe sesi, özem şu liçeniýe eken hemme zat. Bu şu liçeniýe bar-a, köp kitapda we nemede-de, daže şu Bibliýa diýe-de ol nemeler. Şunda-da bar eken. Şu liçeniýäň bar nemesi şu. Derman gerek däl eken. Meňem bir düýme gurçugam diýjek bolýarlar, ýöne düşer ýaly däl-dä soňa-da. Ýok, ol organizm bu şu liçeniýe bar, özi organizm hemme polnusty özi neme normalizować edýär. Ýerde hiç nemeden çykmak ýok. Menä indi Hudaýa şükür şu şu adam neme etdi, uly kömek etdi Allahdan Taňryýalkasyn sag bolsun. Men şundan Näçe wagt boldy gelip gideniňe? Aý men gelen näçinji ýyl? 2002-nji ýylda geldim. 2002-nji 2002-nji ýylda geldim. Gowy nemesi sag. Dogtor özi biz seni. Özüm dogtor ýöne men. Semeni wraç kakada. Zat gowy indi ýagdaýlar. Gowy Hudaýa şükür.